Gepleyer Azatlyk Radiosu. Prezidentin wa'dalaryna wepa barmy? Şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studiodan men Ýowşan Nurwan alyp barýar. Türkmen Medeniýeti fevral aýyna prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň birinji gezek prezident saýlananyna 7 ýyl, ikinji möhrete prezident saýlananyna 2 ýyl dolanyny, bu wakalaryň ýurdun taryhyna altyn harplar bilen ýazylanyny habar berdi. Eýsem prezident Berdimuhammedowyň prezidentlik eden 7 ýylyna onun prezidentlik kampaniýalaryna beren wa'dalary ne derejede ýerine ýetirildi. Şu temadan urayan söhbetdeşligimizde yerli synçylar, siyasi aktivist Nurwerdi Nurmehmedi, publisist ýazgy Amanrat Bugaýew, Şwesiýada ýaşaýan türkmen siýasatçysy, Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy Hudaýberdi Orazowy çağırdyk. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Sağ ol. Odaly prezident Berdimuhammedowyň prezidentlik kampaniýasy döwründe beren wa'dalaryndan käbirini bilelikde diňlädim. Men demokratik döwletiň baý adamlaryň, raýatlaryň erkin zähmet çekme we ýaşamak üçin ähli şertleriň dürüdilýän, dostluň, asudalyň, parahatçylyň, agdybirliň we bütünliň hökm sürýän ýurdunyň adalatly döwletiň prezidenti bolmagyny isleýär. Eger gollap meni Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlasaňyz, Türkmenistanyň hutçele döwleti bolmak üçin ähli güýç gaýratyň sarp etmek çekme siz anandyrýar. İlaty ýaşaýyş jaýylyň üçin etmek meselesini aýratyn üns berer. Jaý satyn almak isleýänlere we hususy jaý gormak isleýänlere ýeňilikli haz bermek dowam etdirler. Onuň has kämil ýollaryny hem görler. Oý her bir maşgal aýratyn ählamatyklar bolan jaýlarda ýaşatyn. Men öýjükli telefonlar, barha giňgerim alýan internet we arakdyşyň beýlek iň täze tehnologiýalary her bir raýat üçin elýetli bolmaly diýip hasap edýärin. Ýurdunyň ýokary okuw mekdeplerinde halkara derejesinde bilim bermek ýoly goýular. Ine prezident Berdimuhammedowyň prezidentlik kampaniýalary döwründe beren wa'dalaryndan käbir bölekler dinlediňiz. Eýsem prezidentiň beren wa'dalary ne derejede ýerine ýetirildi? Amanrat buga. Berdimuhammedowyň döwlet başyna gelen ýyly 2007-2008 okuw ýylyna mekteplerin 10 ýyllygy ýokary okuw jaýlarynyň 5 ýyllygy gysgalyk etilmeli tüýs wagtyny ädilen ädim boldy. Sebäbi bilim sistemasy usulyň ermegine eltilipdi. Ilymlar akademiýatynyň ýokary we ýürüýte orta okuw jaýlarynyň açylmagyna hanawy goşmak gerek. Ýokary okuw jaýlaryna kabul edilýänleriň hanawy 2,5 metre köperildi. İnternetin hili öz başına vururun. Yani şu yurtta internet uygulama satılmakta, öýüňe internet çekmekde hiç illi problema yok. Ayrıca bu bölegi yerinden gozganyny, yani onun tizligi, menzil aşyşy ne derecede? Yine bir öz başına gurrun edene diýen zat, Ýowşan. Amanrat bu. Nurwerdi Nurmehmet, siziň pikirinizçe bu wa'dalar nähili ýerine ýetirilýär? Näme edildi, näme edilmedi? Elbette Amanrat'ın ağran wa'daları boýunça eden işlerim wajip işler. Yani şol işler bir wagt edilmeli. Emma hazır akıl taýhasy laýyk gelmeýän hareketler etdiňýär. Şol taýsyny görýänmi? Şu alderje birin durmuşyny etdi, birin işlerini söýleýär etdi. Okuw bilen soň alýağa geldi. O hatda pensiýalary aýyrdy. 500 000 manat yetmeyen pensiyalara mı ayırdı? Nurwerdi'nin niyaz vardı, niyaz döwrü vardı, gurrun edilen ok Berdimuhammedowyň beren wa'dalar hakynda gurrun edilýär. Şu wa'dalar ne derejede ýerine ýetirildi siziň pikirinizçe? Yo, wa'dalar şeýle, emma o wa'dalar meniň pikirimçe umumy konstitusiýa boýunça prezidentiň etmeli işlerinden genellikle bir kasmetki çareler. Emma bir konstitusiýa işledilmedi ahiri. Üstad Hetman ýasy arap etmeli bolýar. Tabi ele prezident hukmyndan ýarap akıl taýhazy eýän adam öýet hereketine jogap berýän adam bolanlygyny konstitusiýa normalary, hukuklary şolaryň ýerine ýetirilişini bu derejede ýetirmeliler. Elbette prezident gelen soň şol arky işleri ýetdi. Ýöne direk konstitusiýa boýunça edilmeli işler gatykän. Aýdaly konstitusiýanyň adam hukuklaryny däşdi bölüminde madde alamyzda edilmeli işler. Sen tägem şol ýönlüğüni ýatyr.
Bu Nurberdi Nurmehmet Hudaýberdi ora siz goşulsaňyz görürüňiz. Dogurdanam indi şu wadalar nähili ýerine ýetirli sizin pikirinizçe? Doğrudanım soňky ýyl şu niýaz ýogurmazlygyň hemme şu pensiýalar zatlar ýatyrdy da habaryňyz bar. Ýani lewapda zatda adamlar ölüp başlady da şu ýani. Şoň üçin da ol soň ýani Berdi Muhammed gelini soň ýani pensiýalar törenip başlady ýene şol urdan alsaň da ol doğrudanım ýani bir üç goşuk bar. Ýöne. Şu zatlar ýeterlikmi? İkinci mesele. Yine aýdýasdan şu bilim uğruna alsam, sağlık sistemini alsam da haýsy bir ýankyny alsak da yine şu doğrudan da dağıttı. O yani şu niyasyň doğrunda bütün şu bilim sistemi, sağlık sistemini dağıttılar da şu Berdi Muhammedov şu daşta da şu doğurdu. Şu yani dağıtıp beren doğrularında. Şoň üçin o doğrudan şu 11 ýyldyk etdiler mektebi ýene bir şu mesela ilim uğrundan şu akademiýany galdyran boldular adny. Ýöne. Esas hemmeden işler esas gözboýaçylyk. Düýpli edilen işler şol urdan yok. Şu işler düýpleýin edilmedi. Hudaýberdi bagışla şu gözboýaçylyk diýen sözüňizi düşünürseňiz, ine bir tarapdan Türkmen rejiminiň tanqidçileri aýdýar, bilim puwdagyny reforma geçirilýär, emma reformalaryň netijeleri ýok diýilýär. Şoň üçin daşary ýurtlara gidýärler diýilýär. Şu gözboýaçylyk diýen zadyňyzyň aňyrsynda nämeler ýatyr? Bu taýda dogrudan nämeler bolup geçýär siziň pikirinizçe? Bu sorada o ýankyda ýerlerde. Dogrudan şu ýanky häzir şu mekteplerim bar. Çağırar şu 11 klas içinde okuyor. Kağız yüzünde. Yöne. Şu bizim mekteplerimiz şu çağırar okutmanın mümkünçülüğü var mı? Son ýyllap ýankyda şu mugallimler kemsitdiler, kovdular, urdular, yıktılar. Şu mugallimler var mı? Şu mugallimlere nähili kömek edilmeli, nähili aylık tölemeli. Mugallim diýen zat özüni elmiden okudup durmaly, elmiden kömek edip durmaly. Şonda şu mugallim aňyrdy çağırar okudy bilýär, şu çağılara seredi bilýär, çağırar ýetişdirip bilýär da. O zatlaryň hiç haýsyny men bilşime göre hiç yok. İsat edilen yok şol urdanda. Yerlerdeki misal şu keselhanalar şu sosyal gurumlar alsam hemme şoňar ýagdaý. Ýöne aklary var, hakykatdan özleri yok. Ýöne hakykly. Ine misal şu Türkmenistanda belki ýurtlarda akademiýa bar, Türkmenistanda da bar, bilim institutları bar, Türkmenistanda da bar. Ýöne manysy yok. Şonda var ana şu gözboýaçylykdan eger hakykatdan şonu etjek bolsaň da hakykatdan şonu etjek bolsaň da onu düýpleýin etmeli. O şu Bugaýewiň öýüne ýa-da bolmasa ýene bir şoňa adam öýüne o çekilip bolýany bilen de o Türkmenistan zaten 90% gowrak adamlary ýeterli däl şu internet. Şu olmasa şu ýankyda mysal şu internet goýanyň bilen bol internet gaty köp adama gaty gymmat düşýär. Ol ýanky el ýeterli däl. Şonlarda ana şu gözboýaçylyk diýilende ana şu mandaýdy aýdýanda men. Bir Hudaýberdi ora. Aman Murat buga size nowbat bermeden bir saatlara kesmedeli, ondan size jogap bermäge mümkinçilik töretjek. Qadirli dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň Tegelik Tol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurulun etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli urun edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistanyň Türkiýede habarçylarymyzyň üstünden telefon, internet, sosial ulgamlar azatxabar.com arkaly ýetirip bilersiňiz. Bizim internet adresimiz azatxabar.com, Facebook adresimiz Azatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz azatxabar, kontakt adresimiz azatxabar bile ýazylýar. Gepler Azatlyk Radiosu Tegelik Tol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz, prezidentiň wadasyna wepa barmy? Ine Aman Murat buga Nurberdi Nurmehmet Hudaýberdi orada ýurtda şu reformalaryň bir toparynyň dogrudan bir adynyň bardygyny emma özüniň ýokdugyny, düýpli işleriň edilmeýändigini aýtdy. Aman Murat buga belki siz ýurduň içinde
görüp oturan adam hökmüne jogap berersiňiz. Bu ýerde dogrudan nämeler bolup geçýär? Yani bir tarapdan ýurtda saglyk reformasy geçirilýär diýilýär, emma adamlar saglygyny seretdirmek üçin daşary ýurtlara gidýär. Bilim reformasy geçirilýär diýilýär, adamlar bilim almak üçin daşary ýurtlara gidýär. Bu ýerde näme bolup geçýär dogrudan? Olar bilen hemen Hudaý berdi artikelçun goýgoýokçuluk diýen sözüni howlukmaçlyk diýen söz bilen sarsardym. Ol edilýän işleriň ählitynyň üstüne atanak çekmek bir ýöriýän bir termini var edebiýatda. Nigalizm diýilýär. Hemme wagt inkar etmek. Hemme wagt inkar etmek bolanok. Amal edilýän işler var diýen howlukmaçlyk bar gapdalyna şol. Bu howlukmaçlygyň iki sebäbi görä ýüze çykkan howlukmaçlyk. Birinji howlukmaçlyk şol kabul edilen kararları bestine yerine getirecek bolýarlar, ondan edilmeli işlem bir topar şol howlukmaçlyk arasynda ýa ikinji sebäbin ýurdun başyna gözetmek üçin hem käbir çareleri howlukmaçlyk bilen amal edýärler. Ýa-ni internet ýani başly Hudaý berdi bilen gok ýurdun içindäki ýagdaýy. Her gazetleri aslyn edildiğin köňün gazetler aslında bildiriş üstüne bildiriş dur. Şol internetine 4G diýdi, ýene näme diýdi, täreler açyldy, ýokary tiýdikler açyldy. Şunça ardan mahadan öýüňize karhanaňyza çatýar. Gazetler bildiriş üstüne bildiriş. Indi mobil telefonu bilen çıkýar. Oğlanlar bir internette satylyp ýöne ýurtda internet sowatlygy etlerede de onun hamani internet işlemeyen yani bahasyny urrun edýän kymmatly. Men interneti tutmayan näle kulli Türkmen raýatları Türkmen telekomyň üstüne alýan internetin ullanýan 1 minut üçin internet ullanýan 1 minut üçin 2 tane 2 köp töleýär. Ya bolmasa şoň abonent töleýär 1 aýyna 10 kmanada durýar. Aman rat bağışla sözüňi öğrenin. Şu Türkmenistanlyk, şu Türkmen rejimine tanqidi pikirler çap edilýän web saytlaryň petikleneni gaýdylýar. Şu ýagdaý nähili? Men bir internet ulgamyndan ullokan bastykkan adama däl, ýöne açyp bolýar diýerler, oňdan urun bilýän oglarlarda. Ondan bir internet network kadagarlyk hakynda men Türkmenistanyň ýüzüni ýuljak bolamok. Türkmenistanda da el ýerinde kemçilik bar bolýar. Ýöne dünýäň haýsy ýerinde ýok. Ýöne demokratiýaň ataplanýan Amerika näme düşüp şu Londonyň berýän maglumatlarynyň andan. Kemçilikden onu aýtmaly, ýöne kemçiligin şol näme üçin ýüze çykýar? Şoň sebäbini ýerler aýtmalylar. Men bir petiklenýän zatlar bar, ýöne başga kanallaryn üstüne açyp bilýär diýerler. Şol internet otlarlar. Bir aman brat bu. Hudaý berdi oraz sizin goşak aýyrjak zadyňyz barmy? Şu aman brat bu aýdan ýagdaýlar bilen baglykda. Tamam da yaman var da yankıda birinciden mesela bismillah diye başlandı şunu aytık estinde birinci yerde de şu doğurdurum şu niyasın doğurundan böyle deneştirindi bir topur doğurdurum üç köşkler girizildi deyip de yönü yine de bir kızda gaydiyan da şu yani internet diye otuyorsunuz da mesela için bir soru da daha şu velayet boyunca neçe prosent halkta şu internet var hani ait men de arkadaş yok yönü şun barıp arda verdi Aşgabat şäherinde islenlik raýat arda bersin men paýtagym ýaşaýdy. Bolýar. Ine misal bir kulak atyda berdi saat edýär. Saatdan soň öýüňe telekom işgärleri gelýärler. Tölegem hiç zat bir öňe uzundan bir ratlar töleýän bir 6 manat 8 manat töleýän satylanyň üçin. Her pullar bir olam 3 dollara ýeten okda. Şu ýerden arda bersem öýüňe internet çekdi diýär. Hudaý berdi. Şimdi doğru düşünler kabul edilýär zatlar şoňda Dasının beğeniyasım yönü men pikirimçe bizim borcumuz şu kemçilikler var da gurrun edip şu mümkün da şu bir zatlar edilýän bolsa şu aman muradın şu tanqid edenin peýdasy bolmagy mümkün şu zatlar bolýarmy? Tanqid edilmezsek yönü olanlar edildi diýelim gaýrat edelim bir. Yo aýyrsy birinji ýerde başlap durýan ýarap bolýar. Şu içindeginden bir sowluk geçsek bolar şoňa hoş aýtsaň şu ýarap bolar oksa garry köpek ýaty şonu 3 adam da aslında 4-nji barıp ýarya şu garry köpek. Owa. Hormatly dinleyijiler, bir aman rahat bu bilen Hudaý berdi oraz Nurberdi gurruna siz goşulsaňyz, ine bir tarapdan ýurtda käbir zatlary edilýär, ikinji tarapdan bolsa şu edilýän zatlarda howlukmaçlyk we ýa-da gözboýogçylyga ýol berilýär diýen pikir aýdylýar. Indi siz adam hukuklary meselesini hem gozgodyňyz. Eýsem adam hukuklary meselesinde prezidentiň beren wagdalary nähili ýerine ýetirildi sebäbi prezident Berdimuhammedow şu prezidentlik kampaniýasy döwründe adam hukuklary meselesinde de halkara ölçeklerine eýeriljekdigini aýdypdy.
Olsun şu arada hukuklarına davet gelmenini ilk günlere Konstitusiyada bir kuruluşuna göre her adamın özbaşlık fikri, hiyalı, iktikatı ermeye hukuku var. Onun siyasi partiye kurmağı, katlaşmağı mümkünçülüğü var. Sıratlığına hukuku var. Ama sıratlar fuat bize bar diye realiyagda değil. Ben de sonra oradan alsak prezident dar vurmak vardı. Vaatlar verse, ama halkın şu orada yağdayı ne yakili? Yarısı orada başlanan cay yıkmak siyaseti her devam ediyor. Adamların işlerine, rahatına karaman, onları götürüyorlar. Cayın yıkıyorlar. Azatlar adamları caylarını iptal etmeklik değil. O adamları hususi elçilikten çıkarmaklık. Yoksa Konstitusiyada belirlenen hususi elçilik el devrilmesidir diye yazılan. Üstüne de o maddede yeni bir rast var. Hususi elçilik yere de devşirilir. Gelip yazılan zat var. Ama onun azat bize yok ahiri. Sonra da kendisi yer hususi elçiliğe verilen o. Onun anısı var. Öyleyse kendisi yerde cahit alsam. O da hükümetin veren yerini cahit alsam. Hükümet son İslam vakti yıkıp biliyor. Seyavi zahin hakkının hakkı verilen yer böylevi hususiyetleştirilmedik. O rahiyetin kıdiyel. Suratlardan çıkmalı. Ne suratları ben gözümüne tuttum adam hukukları diyende. Bu Nur Mehmet. Bir de gelip boğuşan havarlara göre şu yaşı İsa'nın bakası khas kımmatlaptır sonku döwürde. Bulurda nämeler bolup geçýär amanrat bu. Burada doğrusu bir ütküşpat yok. Öyle bir gözüyleyende Türkmenistan'ın yerli kuruluşçularının halayan zaylar var. Onların da ağlabı böyle hukuki etçilikteki kuruluş kuramaları. Yine şuların halayan zayları başarı yurtuluğun kuruyanından belli bir derecede arran olur. Belli bir derecede zorluklu derecede arran. Bir yazdı. Ben bu verdiğin değerlerini inkar etme niyetim yok. Şol ön hataları, yanlışlıkları aradan ayırmakta bir topar anık işlerim edilýär, etmegem gözüňe tutulýar. 25. fevralda getirilen video şekilli hükümet maslahatında adamlara şahsi daýlar gurmak üçin milletlerini hem de kömekçi huzurlukları yöretmek için şahsi yerleri vermek ödüm Türkmenistan'ın yer hakkında kodeksinin 8. maddesine layıklıkta hukuki etçiliğe vermek hakkında yürüyte gurrun edildi. O yerde edilen gurrun kiçilerim değil ödüm. 51.000 hektardan köprek yer sol ilata verilecek, o keskitlenen verilecek normalar rahatların mesela şehir yerine yaşayanlar için verilecek yer 10 fotuk, o yerine yaşayanlar için 10 fotuk. Bunu keskitlenen öne edil şuat aytmaklarına göre ödüm yukarı dereceli resmilerin tasdiklamağına göre bugün örtü Türkmenistan'ın prezidenti şu yeri paylamanın düzgünnamasına yürüyüşü düzgünnamasına kol çekecek. Şu düzgünnamada elbette ağırlıktan tanıştırış bilen korrupsiyanın doğru ayrar divanın tasdiklamını tasdik etbilecekler. Yani ağırlıklarına belli bir derecede koşur diyenden ol. 16. ile çelli paylanmalı şu yerler. Amanrat bu. Gepler Adatlı Radyo hormatly dinleyijileriniz şu temadan Adat habarına.com'da açılan forma gelen seslenmelerin, tesvirlerin hem käbiri bilen tanışıp geçelim. Bu işmen kardeşim göderilen haş edýärin. Ýoşun Kanadadan Rahman ağa Türkmen metbuaty öwgüli materiallardan başga hiç zat ýazyp bilmez. Onuň hem sebäbi ýurtda söz azatlygynyň ýoklugy. Gurbanguly Berdimuhammedow beren wadasyndə durýan bolanda halk şu günki günleri ýaly yaramaz, ýaşamaz diýip ýazypdyr. Özüni ahaldan geldi diýip tanadan okuyjymyz onuň bar aladasy özü diýip ýazýar. Ýene bir tesvirde aldanyan halk, yalana gurulan siyasat, davandan başına çenli korumpirlenen hökümet Berdimuhammedowyň beren sözüniň netijesi diýip sadak ýazýar. Özüni Eýrandan Persiýan diýip tanadan okuyjymyz ýaşuly hemmesini däl 100%-dan 40%-ni yerine getirdiği sebäbi sinede otursak öňki atamyzyň döwründe neşekeşlik ýokarydy, irsizlik ýokarydy, internet düýpden ýok diýsegem bolýar. Dolaryň bahasy ýokarydy. Halk ýurdyň çäginden arkaýyn çykyp bilen okdy. Korrupsiýanam halkyň aňyna goýup gitdi. Bu ýaşuly bolsa, azajygam bolsa ýurdyň hal ýagdaýyny gowlady. Diňe azat demokratiýa bilen korrupsiýa düzedip ýola goýup bilen ok. Ikisiniň hem erbet hem gowy taraplary bar diýip ýazýar. Moňa jogap hökmünde Moskwadan ýalňy izguly Berdimuhammedow diňe ýeke wadasyny ýerine ýetirdi. Ol hem öňki ýogalandan soň ýerine
geçip ilkinji çıkışında Türkmenbaşynyň ýoluny dowam ederin diýipdi. Ana şol wadasyna wepaly. Öňkü hem ýowuz diktator bu hem diýip ýazýar. Ýoşan ýene bir tesvirde özüni atsyz diýip tanadan sizin arş şikaýetleriňize garamazdan uzakdan gelýän planlarda Gurbanguly Mälikgulyewich Berdimuhammedow Türkmenistanyň 2-nji ömürlük prezidenti, halkyň taryna hakylyp görülýäne meňzeýär. Mr. Hramowdan alynan zakaz. Şonuň üçin öňünden gutlaýaryn ömürlük prezidentiňiz gutly bolsun diýip ýazýar. Yeni bir tesvirde özüni Gurbangul diýip tanadan okuyjymyz Gurbanguly bilim pudagyny özgertjek, iş yerini döretjek diýip wada beripdi. Prezident wadasyna wepaly bolan bolsa-da adamlar iş oku diýip sersepil bolup daşary ýurtlara gitmezdi. Prezident aýdan zatlaryny yerine ýetiren bolsa-da adamlar ony yalandan däl, çyn ýürekden alkyşlardy diýip belliýär. Ýoşan biziň facebook.com websaytymyzda da ençeme tesvir gelipdir. Olardanam käbirlerini okap bereyin. Erkin Durdiýew beren sözünde dursa türkmenler ýurdundan aýry düşmezdi diýip belliýär. Kamila Хатамова: «Он на всю жизнь будет президентом, пока как Туркменбаши его сердце не остановится» диýip orsça ýazýar. Ýene bir tesvirde Maksud Sever şerefsizlik bu diýip belliýär. Yana Nurliýewa: «Fabrikalar, zawodlar, iş yer açtım diýe. Ýöne Türkmenistanda ýene adamlar işsiz, pulsuz. Hemmesi yalan. Sapar Murat Niýazow barka hatam gowdy diýip ýazýar. Ine ýokşan şeýle tesvirler biziň facebook.com we azathabar.com web sahypalarymyza gowuşdy. Göler sawal. Gepler Azatlyk Radio. Prezidentiň wadalaryna wepa barmy? Ma'lum bolýar, prezident Berdimuhammedow öz wadalaryna demokratik ýurdun, adalatly döwletiň prezidenti bolmak isleýändigini aýtdy. Şurda tagarla etjegini aýtdy eger prezident saýlansa. Prezidentlik kampaniýalaryna. Emma Türkmenistan adam hukuklarynyň basgylanyany ýurdy. Türmelerde tutsaglaryň ýitirim bolýany ýurdy. Ikinji tarapdan bolsa, ikinji bir şahsiýet kultunyň diktaturanyň döredilýän ýurdy hökmüni tanqid edilýär. Nur Mehmet, siz şu ýagdaý barada näme diýmekçi? Oşan hakykatdan şol diýilen zatlaryň jany bar. Ýadymyzda bolsa, ýarys ömürlük prezident boldy. 2004-nji ýylda kabul edilen konstitusiýada şol iki möhürde saýlanmaklyk hukugundan saýlanmazlyk ýen kanun normasy konstitusiýadan aýryldy. 2008-nji ýylda kabul edilen konstitusiýada ýende şol iki möhürlik ýok. Prezident isleýän wagt ýygyny girmän isledýäçe özüni saýladyp biljek ýaly ýagdaý göredi. Elbetde diktatorlyk rejiminiň göremegine iň esasy täsir diýip aýtsa bolar. Isletmede döwlet häkimetleriniň gene bir şahsy özdaşlygy işledýär, bir häzir ýalňyşmal mukatdyýar. Bugünkü günde mezgitin özdaşlygy işleme hukuky ýok. Onun mümkünçiligi ýok, doğrusunu aýtsak. Bu täsirligiň, sadece täsirligiň şonuň ýagdaýydy. Ondan duraklarym ýende ýurtda diktaturaň has orny aýdymyzda bir adamyň diktaturasynyň göremegine itergi berýän zatlar. Nur Mehmet. Hudaý berdi, siziň pikiriňizçe bir ýerde nämeler bolup geçýär? Bir ýerde nähil çykalygy bar? Türkmenistanyň bir şahsiýet kultundan ikinji şahsiýet kultuna geçilýän ýurt hökmünde tanqid edilýär, adam hukuklara mähli urda bahalanýar diýip tanqid edilýär. Şoň bilen bir wagtda Türkmenistanyň özüniň reform edýändigini bedew wady bilen öňe barýanlygyny ösýänligini aýdýar. Türkmenistan şu hayzda belki yurtdoyal da belli milde şu yani şu Türkmenistan nähil yurt kuracak bolýar da Türkmenistan nähil yurt yani hökümet dolanışyk sistemany ulanýar da. Häzirki döwürde oňar ýa-ni soňal owadan egerde şu owadan gurrun boýunça alsak da owadan gurrun Türkmenistan dünýä ýüzünde birinji ýerde bolar da, birinji ýerde şu ýa-ni ýöne hakykatdan seyretsek Türkmenistanda hökümet dolandyryş sistemasi ýok. Kim näme diýersin? Ýöne bir gece 24 saat gurrun. Vay ine biziň onymyz palan bir Türkmenistanyň hökümet dolandyryş sistemasi bir däle hanadaky ýaly. Hakyky hökümet dolandyryş sistemasi ýok. Egerde iň bolmasa şol ýankydan birinji ýerde hökümet dolandyryş sistemasi yerlerden başlamaly. Yerli hökümetleriň mümkünçiligi bolmaly dondur. Şoň hukuky bolmaly. Häzirki ýagdaýda şu zatlaryň hiç haýsy ýok Türkmenistanda da.
Şoň üçin egerde şu zatlar haýsy da bir ýurt Türkmenistan bolsun, bäk bolsun, o jemgyýet kanununda egerde şu zatlar bolmasa hiç wagt şu ýurt gowy dolanmaýar, halkym gowy ýaşa bilmeýär. Bir Hudaýberdi Oral. Aman Murat, bu sizin pikiriňizçe Türkmenistanyna prezident Berdimuhammedowyň prezidentlik wadaları bilen bagly ýurdun geljegi bir 5-10 ýylda nähili ütgeşiklige getirip biler. Dogrudan hem Türkmenistan ösen demokratik ýurda öwrülmek ýolundan ýa-da bir ýerde dogrudan hem tek çözülmeli meseleler barmy? Ikagat gysgaça. Evet, iqtisadi takda urunetsen Türkmenistan iqtisadi kuwati berkar. Evet, demokratik boýnalardan baha vermeli bolsa, onu jemgyýet oýunmasa, jemgyýet özüniň hak hukugyny talap etmeli, öwrenmedi. Ýa-da ýurtda kabul edilen kanunlardan peýdalanmagy başarmasa, onu demokratik ösüş bolar diýip men tasdiq edip biljekler, bizde bir betbastçylyk bar. Şol her kim ortağa çykanda ýalkymly revolutsioner klaritetki ýa-da olmasa Lenin ortağa çykjak bolýar. Oňa her Türkmenistanyň adamlar taýinlen, ol demokratiýa diýenim bir konstruktorluk bürosyny ýasanan Kur'anlar erteden önümçiligi berýär. Jemgyýetiň özü öğretmen. Mesela näme kiçirädik bir döwlete garaşly kurammalary jemgyýetler öğretmek kynanda 3 adam 5 adam bolup bolýar. Şol goý başda şol siýasat talapym bolmadym soň. Ýylaty öz sözüni aýtmagy öwrense millet. Jemgyýet. Sonra oýanşylar ýokarda edilen wagtlar tanqidlap asaslanam soň gep gıýbatyny geberýär. Bu demokratiýany getirip bir kosmik raketler bilen getirip bolan okony ýanky diýenim konstruktorluk bürosyna beýasap bolan ok ýoşun. Bir Aman Murat, Nur Mehmet Aman Murat Bugaýewiň bu faziýeti bilen siz aralaşýarsyňyzmy? Yok, men şol pozisyony bilen aralaşamok. Täze jemgyýetiň ösüne üçin bolmanyna konstitusiýon normalar, kanunlar yerine getirilmeli. Bol ýa-da men diýip adam hukuklary berja edilenok. Olary kepillik ýok. Ondan adamlar jemgyýetçilik kuramalarynyň gurtpilnoklar, ýa-da partiýalaryň gurtpilnoklar. Oňa araky işlendirme mesul bolýar. Şoň üçin men bunu keseden aýdamok, men biraz başyndan geçenlerimi esaslanyp aýdýan. Adamlara hukuk vermeli. Olar basmarlamaly däl. Şeýle ýagdaýda Türkmen halkymy da demokratiýa taýin ýemagy mümkinçilik berilenok, o ruhsat berilenok. O ruhsaty almagam gaty ýurtda revolýusiýalar edip ýörmeli däl. O işlere bugün ýagdaýda barmaly. Emma eger revolýusiýaň üstüne barmaly bolsa, şu ýagdaýda häkimiýetiň günäti boýna alınmaly. Toda adamlar iketlemeliler. Yoksa Nur Mehmet, prezidentiň wadasyna wepa barmy? Hormatly dinleýijiler, şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň publisiýasy Aman Murat Bugaýew, siýasat aktivist Nur Mehmet, Şwesiýadan Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy, siýasat pozitsioner Hudaýberdi Oradow gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragadaky studiodan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Eger bu mesele boýunça sizde pikirler, bellikler bolsa Adat Habaryna kotkomy ýazyp pikirleriňizi aýdyp bilerseňiz, ýene-ki efir duşuklarymyza sen hoş, saglykda galyn.